Mähriban watandaşlar, täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýylyňyz düşümli ýyl bolsun! Diýip. Täze ýylyňyz düşümli, yrsgally, döwletli ýyl bolsun! Bagtly bolsun, düşümli, yrsgally bolsun, her bir türkmen ojagy diňe toý getirsin! Aga täze ýyla gutly düşümli, yrsgally, bereketli, toýly ýyl bolsun. Anna. Täze ýyllar gutly bolsun hemmämiziň janyňyz sag ömrüňiz uzak bolsun. Rahmetjan. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Yrsgally, döwletli, şan şöhratly ýyl bolsun. Ýöredik. Hemmäňe salam mähribanlar. Ine bu gün maňa-da siziň goldawyňyz bilen 2024-nji ýylyň parlak ýyldyzynyň ýeňijisi bolmak miýesser etdi hem-de hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Şa serpaýyna mynasyp boldum. Şular ýaly atalyk aladalaryny edýänligi üçin, biz ýaşlara şular ýaly ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýänligi üçin hormatly Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Ýetip gelen Täze ýyl baýramy bütin halkymyzy, bütin muşdaklaryny Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz tüýs ýüregimden gutlaýan. Täze ýyllar düşümli ýyl bolsun. Hemmäňize köp sag boluň. Bir döwür köp bolsun dos. Sag boluň, Taňryýalkasyn. Hemmäňize. Ýylyň parlak ýyldyzy 2024 bäsleşigiň ýeňijisi. Sag boluň, ynamyňyza sag boluň Allajan. Şükür Alhamdulillah. Ähli halkymyza, Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Uly ynamyňyz üçin minnetdar. Täzelikler bilen öňe! Mundan beýlägem şowly bolsun her bir ädim. Barakalla gardaş, nesip etsin. Parlak ýyldyzy. 2024-nji ýylymyzyň parlak ýyldyzy adyna, göçme nyşanyna mynasyp bolan Türkmenistanyň Döwlet medeniýet merkeziniň Mukamlar köşgüniň estrada artistler toparynyň birinji derejeli artisti, wokalisti, Ýylyň parlak ýyldyzy. Ýylyň parlak ýyldyzy. Ýylyň parlak ýyldyzy Durdy Durdyýew. Gutly bolsun. Berekella. Oh, nesip etsin. Meňzeş şeýlesiň meň bilen a. Ýürekdeş diýýärler. Ýürekdeş ýürekdeş. Toýlar gutly bolsun owadan zenanlar. Allajan her biriňiziň ojagynda şular ýaly toýlar tutulyp dursun. Owadan ýaşlaram bagtly bolsunlar. Toýlar toýa ulaşsyn. Tans edýäsmi joşýasmy onda bu gün? Gelnejeler bu Başa baýra Tapguçkada. Şatlyk şowhun bilen owadan aýdym sazlary bilen gyzdyrýas dowam etýäs garaz tansa isleg bildirýän myhmanlarymyzyň hemmesini tans meýdançamyzda görmek isleýäs Aýlara! Çagajyklar aýdym aýdýarmy? Aýtýarlar aýtýarlar. Näme aýdym aýdýar? Näme aýdym aýdýar? Dum dum diýip. Çykyr çykyr. Ha çük çak çak. Çük çak çakmy? Onam aýdan bolýar. Çukur çukur. Owadan aýdym-sazlary bilen meşhur bagşymyz. Hemme çagalar Aýlara diýse mylgap gelýär. Ýaňy aýdandyr öýdüp gitdi. Daglardan. Hoş owaza daglardan daglara. Bu gün Mara gardaşym seret gaty üýtgeşik gün. Saňa ýörite 1992-nji ýyldan bäri bir Hyzmat edýän Özbegistana bir brend bar, Ermak. Eşden onda ol gün wideomda-da aýtdym. Häzir şoň çigitlerini, naňyrlaryny, pistaçkalaryny iýýäňiz-ä. Jan ýanjak gardaşym. Onda diňe meňki bar. Şony aýdymda aýdýan gardaşym. Getir gardaşym maňa de. Ýörite neme gardaşym sowgatlyja getir. Duzlusy, duzsuzy, maňyz hemmesi bar. Noş bolsun. Ämin. Toýuňyz kän bolsun. Azarşan saňa diňe. Haýyrly akşamlar. Hormatyňy sylagyňyz sag bolsun. Allajan söwda bolsun, söwdalardan peýda bolsun. Sag bol aga. Inşallah janyň sag bolsun. Toýuň kän bolsun, ýetip gelýän täze ýylyňda yrsgatlyja bereketli. Bu gün Smit dünýäsinde. Näme? Ýagşy ogul öz dünýäçe sözüň bar many. Janyňyz sag bolsun. Halypalaň aýdan aýdymlary bar-a. Eý sen neme diýip beren özüň düzdüňmi? Aý ýok özüm-ä düzemok halypalaň aýdan aýdymy ýöne aýkamy özüm düzen ýaly etdim. Oý aýdym aýdyp berdim därow. Özüň düzdüňmi? Aý ýok özüm-ä düzemok ol halypalaň aýdan aýdymy ýöne özüm düzen ýaly edip aýkamy aýdyp berdim därow. Bilenlermi? Ýa bilermi özüne düzülendir öýtdi. Seret ol aýdymy senem diňleseň wa gaty gowy görersiň diňle ol aýdymy nädip ine. Aramyza ýyllar düşdi, Men seni görmäne geldim. Sensiz aýra ýyllar geçdi, Gül ýüzüň görmäne geldim. Sensiz aýra ýyllar geçdi-ow, Gül ýüzüň görmäne geldim. Men seni görmäne geldim, Ýanyňa barmana geldim. Men seni görmäne geldim, Ýanyňda durmana geldim. Kemsinip gördüňizmi? Hawa, kän gezek. Birini dile getirip beräý. Dost-ýarlarymyň arasynda hemmesiniň ýanynda ejesi bar wagty men ejem ýok diýip kemsindim. Men oňa jogap bermän ýöne kemsinip gördüm. Ynanýan adamlar meni ýeke goýanda. Kim ýetmezçilikden, kim bir finans taýdan, o dälde kakasyzlykdan kän kemsindim. Ony bärde aýtma. Käbir ýerlerde arkada durjak adam bolmady. Şol azrak kemsitdiren ýerleri bar, galan zatda hiç hili. Ol ol ýöne olam bir gowy zat, sebäbi adamyň Warianty bolmasa özi güýçlenmäge mejbur bolýar. Anyk ýadyma düşenok, kemsinmekden beter sabyr etmek bilen şükür etmege çalyşýan elimden geldigiçe. Aý kemsinip edil bir ýüregimde düwün bolup galan zat ýok Hudaýa şükür. Kemsinmäge sebäbem ýok esasam ýok. Alla döneýin. Hudaýa şükür özümizi bir dokuzymyz düzüw ýaşaýyşda ýaşaýan diýip hasap edip ýörün. Ýöne imенно trenerimiz Talapkär bolany üçin zar oturýadym. Indi çagalarymyzy bir durmuş kemsitmesin. Janyň sag bolsun. Toýlar kän bolsun. Sag bolsun. Şot. Namjan şoduňyz. Aha. E ýaman arzan eý şu Aşgabat marketiňki. Hany kart. Namjan. Ana geçdi. Bar sag bol. E bulam çiboýum. Gowy seretdiň-dä. Oh, sagja bol ha. Bolýa. Gowja hyzmat etseň pulam berýärler. Hemme nahary bişirýän, taýynlaýan-a men. Süýjedip, çiwinem ofisantlar alýar. Aý, näme diýeýin, nesip etsin-dä.